Salam, hormatly vatandaşlar. Bugün 21 may 2021 ýyl 21.05.21 bolýar. Ine bugün bilşiňiz ýaly Milli Halat Ediş Komitetining öňde goýan, öňde durýan wezipeleri barada töhbetdeşlik edipdik. Şol ýerde bir topar zatlar agzap geçdik. Şol sanyna biziň ýaşlamyda wagtlaýyn hökümeti döretmek barada radylyk berdik. Ya akpata berdik. Inni teredin tebigatyň bolup durşuny men ören geň aňlykly kabul edýän Üstaydyny 26 ýyl bäri ýaşap ýörüm. Ýöne 21 maýda gar ýagýany ine birinji gezek. Elbetde Tokoýun kaýerini ol maýyň başynda da o tokoýun içinde gündüsmeýän ýerlerde gar ýatýardy. Ýöne 21 maýda gar ýagany ya maý aýynyň ortasynda gar ýagany tek görmedim. Ine häzir kamerany beýle geçirenim, soň görrüňe berer. Ine vatandaşlar görüp dursunuz ýaly. Ine akkar türkmençilikde akkar alnyňa diýen. Ine diýmek şuun kun şular ýaly arzuwlar bilen, şular ýaly maksatlar bilen öňüňize çykdyk. Ine belki asmanam Allah Taala da biziň tarapymyzda çykyş edip ýoluňyz ak bolsun diýer ýaly ine ýaşlarymyza akpata berildigini diýip kabul edýänler ak görekden arzuw edilen zatlar akkar bilen ýoluna düşelsinler. Şonu aýtjak boldum vatandaşlar, men ören şat şuun kun eden ähli çykyşlamada da kabul eden kararlamada da sebäp 21 may men durmuşamda da urullakan wakan bolan ýyly nämeden aýdym. Laýyk 29 ýyl mundan ozan 92-nji ýylyň 21 maýynda men şol ortanjy gyýdym Leylaň doglan gününe 13 ýaşaýardy şogun. Şogun gelip ýanky Niýazowyň ugradan adamlar gelip meni kabinetimde atdylar. Ýöne şonu Allah Taala men çeýnejek çöpümi görjek, ömrümi uzakdan edendir, şol ajallan alkaly. Ine şugun laýyk 29 ýyl geçenden soň ine halkymyza, döwletimize, milletimize bähwitli bolsun diýip ine şu wagtlaýyn hökümeti glan etdik. Beýleki punktlaryny agzap esdik. Ine belki Allahan işimiz uğruna bolar diýen menne ullakan umyt bar. Şolun boljagyna da ullakan menne ynam bar. Sebäp geçen 30 ýylyň taryhy görkezdi. Biz 5 bolup işledik. 10 bolup 5 bolup parlamentde çykyş etdik. 175 deputatyň içinden. 10 adam bolup şoňa garşy durduk bütün Niýazowyň rejimine. Soňra 15-20 adam bolup kän bolsa şol ine 3 tany opposision topar bolup 10 ýylyň dowamynda şol Niýazowyň garşysyna kim aktiv çykyş etdi, kim passiv çykyş etdi, kim çykyş etmän ýöne adyny ýazdyrdy, ýöne şol adamlar bardy. Inne Hudaýa şükür, ine bir ýyly bar, ýarym bäri ine görüp dursun. Ýüzlerçe adam geldi. Belki müňlerçe. Ýöne şol ýüzlerçe aňyrsyna ýene de ýüzlerçe adam dur. Ýurduň içinde müňlerçe adam biziň ýolumyza garapdy. Ine bu zatlar meni elbetde begenlerýär. Şu tutan işimiziň başa barjagyna menne dolu ynam bar. Şonu hem şuň size aýtmakçy bolýan. Şu ýagyp duran akkar biziň ýolumyzyň aklygynyň suwutnamasydyr. Men şoň üçin şuň begen köçä çykyp ine şu zatlara surat alyp size ýetireýän bolýan vatandaşlar. Ýagşy arzuw etmek insana mahsus zat. Ýöne şol ýagşy arzuwlaryň başa barmak üçin her birimiziň hem öz ýerimizde hereket etmegimiz gerek, öz ornumyzda. Şonu hemme kişi eder diýen menne ullakan umyt bar. Ine ýogsam şu ýurtda ine 26 ýyllap gar bürünüp buz ýasanyp halkymyz, watanymyz diýip ine arzuw edip geçdik.
inni vatanımıza kavuşmak bize de size de vatandaşlar nasip etsin. Sizin gözünüzün yolla kalan bala çağılarınız var, enatalarınız var, doğun kardeşleriniz var, yakıniyatlarınız var, klasdaşlarınız var, den dostlarınız var, ovu dostlarınız var, kulluk dostlarınız var, kardeşleriniz var. Sol toprakta karşıp yatan aziz mazarlarımız var. Şolara dolanmak bizim hemmemize müyesser etsin. Dirilikte dolanmak. Kalan zadım pele giysidir. Başa geleni çekmek. Hemmemizin başımızda var olan parzımız, vatan önüne, il önüne yerine getirmeli işlemimiz var. Sonan hemmemiz bilelikte halk bolup edersiyen menne ulukan umit var. Yine de men sizden bir etçek kayışım. Yine bir näçe günler iyiliğine edilip gelen çıkışlar var. Şolary dinleyen görün, özüňize gerek netijeni çıkarın vatandaşlar. Şutajda her bir adam öz goşandygyny goşmaly. Vatan üçin, halk üçin, gelecek üçin. Şu zatlar edilen ýagdaýynda biz umumy ýeňişi gazanyp biler. Ýok etmesek, birakden ol iş ol eder, bilişi bil eder, nähil bolsa görüberýär. Soň barmaly bolsa taýyarasyňa ýetip bolup ýurda baraýar diýen niýet bilen çemeleşjek bolsaňyz hiç tat bolmaz vatandaşlar. Şonu aýdaýyn dedim. Şoň üçin başardyňyzdan her biriňiz öz hereketinizi edin. Başarsanız her biriňiz öz goşandygyňyzy goşun. Oğullukları döredin, yüzlükleri, müňlükleri. Ine sonra bütün halky biz gursap alar. Yok, eger 10 adam bolmasa 3 bolun, 2 bolun, 5 bolun, 7 bolun tapawudy yok. Ýöne bizim hemmemizin ugrumuz, maksadymız bir şol diktaturadan diýilmek. Nähil ýollar bilen edilýär, nähil başlanýşlar bar. Onu ýa başyny aýdyp berdik, dowamyny hökmen eder. Hökümetiň işini ýaşlar alyp barar. Gurucu mezliýetiň işini men alyp baram, siz bilen bilelikdir. Şu gurucu mezliýetiň işine gatnaşjak adamlar, juristler bar bolsa, bilermenler bar bolsa, kanunçylar bar bolsa, şol 90-njy ýyla saýlanan deputatlar bar. Olaryň içinde gezip görenler var, Hudaýa şükür aýatda. Olaryň gatnaşjagy bar bolsa, gelip bermeli gatnaşmagy. Şol işlere. Yine de aýtjak gelecekte guruljak ya taýlanjak parlamente kimin arzuwy bar bolsa, kim şu taýda işlemekçi bolsa, taýýarlanyň öz adyňyzdan, öz ýanyňyzdan ya bilýän adamyňyz bar bolsa, kim halka, watana, döwlete ak yürekli, arasy ynamly halka hyzmat etjek adamlar bar bolsa, şol adamlary taýýarlan, gelecekki saýlawlara şolary kandidat görkezin we şolary gollan. Yerli yerden ihlas bilen ýapyşylsa bolmajak iş ýok. Demek parlamentde halkyň itleýän adamlar gelse, o taýda da çözülmejek iş ýok. Halka, döwlete bähwitli kada kanunlary şol parlament kabul eder. Men şoňa gaty berkinýän. Bu hökümetiň eýa mewriti ötdi. Bir günden, bir aýdan, bir ýyldan hasan ýykylsa ýykylaýmaly. Ýöne biz şoňa hemmemiz taýýarlykly barmaly. Aýa bu ýa ýykyldy, ay o geleler näderkä, bu geleler beýdermika, nähil borka diýip oturmalar. Şo gelecekki döwleti, hökümeti, parlamenti biz düzmeli, biz kontrolly saklamaly, biz halk, biz döwlet diýen pikir bilen çemeleşmeli. Esasy zat şol vatandaşlar. Şonu hemmäňizden haýyş edýän. Şuň kun ak garyn ýagyp duran gijesi. Bilen biziň üçin bir ulukan bir nähilli waýtam boljak. Bir men şuň ak zat alnyňa diýerdiler da çağa kak ýaşullamy. Şuň ak gar şu ýer topragy bedap dur diýmek şuňky eden işlemi ýa etjek bolýan maksatlarymyz göz öňünde tutan işlemiň ähirine ak ýol ile ýalyna asmandan gelip gowuşupdyr. Men şoňa begenýän. Şoň üçin gaýrat edin. Yerli yerden şol işler hemmäňiz öz başardyňyzça, öz eliňizden geldigiçe çemeleşin. Men ol bilen, men bu bilen, olar ýaly gurrun goýundy. Men özüm bilýän döwleti, men özüm bilýän halky, men özüm bilýän milleti, biz bir döwlet, bir millet.
şeydi hareket etmeli yerimiz geldi. Başkaça biz Türkmenistan halas edip bilmeýär. Ene şol bilenem şunkun ýene de bir gezek sizi gutlaýans vatandaşlar. Begencimin çägi ýok. Medem diýmek şol ilkinji gezek men janyma kas edilenni gününni diýmek men Allah Taala bir zatlary ýa şuňky aýdylan zatlary aýtmak üçin ýaşadandyr diýip hasap edýär. Allah 29 gün, 29 ýyl şu gün. Şonu hem şuny aýtdym, ýaşlara ak pata berdik. Men şonu öğrenbegenýär. Parlamente de ýaşlar geler, döwlet hem ýaşlar dolandyrar. Gelecek hem ýaşlar bilen. Şo bolar inşallah. Şonu aýdaýyn diýdim watandaşlar. Men öğrenbegenýär şu gün. Dünýäm giňäp getdi, şu günlere ýetenme. Sağ olun, sağ oturun. Ýene gelecekde dostluklar şel. Hemmäňiziň öýüňize saglyk watandaşlar. Sağ oturun.